Muhammed Mansur Şeyh ziyarethanasy. Türkmenistanyň çäginde ziyaret edilýän keramatly ýerler diýsen köp. Şol ýerlerden biri de ozalkän bilinmeýän, häzirki wagtda ziyaretçilaryň köp barýan ýeri Muhammed Mansur Şeyh ziyarethanasy. Bu keramatly ýere Aşgabatdan uğranynda Tejen trawynyň üstü bilen ýa-da Mary welaýatynyň Sakarçagy trawynyň üstü bilen hem barp bolýar. Iki ýolum Garagum çölüniň üstünden geçýär. Muhammed Mansur Şeyhiň aram tapan ýeri töweregine ýaşaýyş görünmeýän çöllükde ýerleşýär. Muhammed Mansur Şeyh hakynda häzirçe anyk maglumat gabat gelmeýär. Bu ýeriň käbir dinar adamlarynyň aýtmagyna görä, onuň suw bilen akyp bu ýere gelenligini aýtýarlar. Geleninde unaş kesip onu bişirýän adamlary görersiňiz. Unaş Şeyh Mansuryň halan nahar bolupdyr. Şol sebäpden hem ziýarete gelýän adamlar ilki bilen bu nahar bişirýärler we Muhammed Mansur Şeyha aýet tüwir edýärler. Soňra bolsa ziyaretçiler malyň etinden nahar taýýarlap, tüwir aýet edip, ruhuny bahş edip, Şeyh Mansuryň aram tapan ýerine ziyaret edýärler. Muhammed Mansur Şeyhiň kümmeti pişen kerpiçden bina edilip, howlynyň girelgesine kümmetiň yüz tarapyndaky penjeresiniň ýokarky bölegine Muhammed Mansur Şeyh diýilip ýazgy ýerleşdirilipdir. Kümmetiň ýokarky bölegi gümmez bilen bitewleşip, onuň ýokarky ýarym ay şekli bilen tamamlanýar. Aramgahynyň içinde Muhammed Mansur Şeyh aram tapypdyr. Kümmetiň içiniň binagärligi günnowar stilinde bolup, kerpiç örme naqşlar taýlaşdyrylypdyr. Ziyarethanada ýene-de bir ünsüň çekýän zat durşuna bişen kerpiçden bina edilen mescidiň binasydyr. Onuň öz bolşly arkitekturasy bar. Bu keramatly ýerde mihman jaýlary, basyrmalar, gap-gaç saklanýan jaýlar, doga edilýän otoglar elektrik togy bilen dol üçin edilenler. Şolar bilen birlikde tärekhanalar, içimlik we gap ýuwmak üçin suw, el telefonyny gürleşmek üçin anten ýerleşdirilip, şertler döredilenini hem aýtmak diýär. Bu ýere gelip doga dilek etjek ähli doganlarymyzyň doga dilekleriniň kabul bolmagyny arzu edýär.